Salam qadırlı doğanlar. Hemmenizleri İsa Mesih'in doğulan günü bilen çin yürekten kutlayman. Qalı örse de yetip gelen təze yıl bayramınızları çin yürekten kutlayman doğanlar. Bu bayramçılık günlerinde daş törekteki yağdayları qaramazdan, daş törekteki bolup geçen zatlara qaramazdan, Xuday her birinizin yüreklerinizleri öz parahatlığı bilen, öz dınçlığı bilen, öz şadlığı bilen, öz söygüsü bilen, merhameti ve rehimi bilen doldursun deyip Rabbim İsa Mesih'in adı bilen dilek edemem doğanlar. Bu 2020 yılda her yılda bolşayalı İsa Mesih'in doğulan gününü bellimiz doğanlar. Bu yıldaki bu bayramçılığımız hayatımızda en büyük bayramçılıkların biri, esası bayramçılık. Bu bayramçılığı bu yıl biraz ütkeşik belli oturupmuz. Her kim öz öyünde, öz maşkalasında, öz yakınları bilen oturup bellemeli olduk. Köpçülükte bileleşip, üyüşüp, aydıp, tans edip, Xudayı şöhratlap, ona secde edip, bilelikte bellep bilinmiz bu yıl. Şonun için bu yıl ayratin bir yıl. Ama İsa Mesih'in yaşını bellemekliğin bir forması yok doğanlar. Bilelikte toplanışıp belledik. Elbette bu khas, büyük sebebi şeyle bir ruhlanamız, coşamız, yüreklerimiz şatlıktan doladı. Ama yekelikte olanda ya da öz maşkalamız olanda da şol bir şatlığı, şol bir parahatlığı Xuday berip biledi. İsa Mesih'in doğulan gününün nehli bellemelisinin forması yok. Ve İsa Mesih'in doğulanındaki doğulmağının esası, hakiki doğuş bayramının, Rajdestvonun manısı hiç açan yitmedi doğanlar. Bu bizlerin yüreklerimizde, bizlerin anımızda berk ornaşan sebebi biz iman ettik. Bizim Rabbimiz İsa Mesih 2000 yıl bundan ozal yere geldi, doğuldu. Xudayın yeketek oğlu, Xudayın ruhundan eredegmedik pek kız Meryem'den bu dünyaya indi. Bizler buna bütün yüreğimiz bilen iman edemiz. Nem için indi? Bizlerin kutulmağımız için, bizlerin halas olmağımız için, bizlerin hakikattan Xudayın kimliğini tanımağımız için bizlere bir halasker dünya indi. İsa şu sözler aydadı, benim yüreğimden turadıran sözler. Yahya'nın hoş havarı 14. bab 6. ayette men yol, men hakikat, men yaşayış, mensiz hiç kim atamın yanına barı bilmedi deyip İsa aydadı bu sözleri. Doğanlar bu sözler yolu, karanlar 3 zat, hakikatı, yaşayışı, İsa Mesih yere gelmedik olan olsa, adam keşfine girip yerde doğulmadık olan olsa, bizim aramızda yaşamadık olan olsa, bize yolun kimdeliğini, hakikatin kimdeliğini, yaşayışın kimdeliğini ne edip görkezerdi? Biz ne edip bunu aktarıp tapıp bilerdik? İsa bu dünyaya bize şol 3 zadı tapmağımız için, yine şol 3 zat, bütün adam zadın aktarıp yürüyen zadı, gece gündüz hakikat nirdeke deyip, doğruluk nirdeke deyip, yaşayış nirdeke deyip aktarıp yürüyen adamlara yine men şol hakikat, men şol yol, men şol yaşayış deyip özünü görkezmek için. Bize hiç haçan görüp bilmedik, öz gözlerimiz bilen görüp bilmedik Xudayımızı görkezmek ve tanıtmak için İsa bu dünyaya yere geldi ve doğuldu. Doğanlar bu İsa'nın yere gelmeginin en esası sebebidir. Bugün men elbette her yılda gürrün edişimiz yalı bu Noel bayramında İsa'nın doğulan gününü belleyen vaktimizde biz şol doğuluş vakaların nehili bolup geçendigi barada köp gürrünler ettik. Bunu köprek edemizem gelecekte. Çünkü hoş havarlarda 3 hoş havarda, Matta'nın hoş havarında, Luka'nın hoş havarında, Markus'un hoş havarında cikmecik yazılan İsa nehili yere geldi, nehili doğuldu, perişteler onu geleceğini önünden buşladılar.
çopanlar gördüler, müneccimler gördüler. Herodes köp aladalandı İsa'nın doğulan vaxtında. Onu öldürecek olup, İsa tapçak olup, İsa'nı ağtarıp, yanı doğulan çağını öldürecek olup, bir neçe müngläp İsrail'de doğulan 2 yaşına çelini olan çağaları öldürüp çıktı, İsa'nı öldürecek olup. Bu vakaların hemmesi bu hoş havarlarda yazılan. Yahya'nın hoş havarı birazcık ütkeşkirek başlaya. Onu yalı açıklayın, beyan etmeye. Ama beyleki 3 hoş havar hakikattanım cikmecik beyan ediyor İsa'nın yere gelişini. Bugünkü gün doğanlar, men 2020 yıl dedim. 2020 yıl görüşünüz yalı, bilişiniz yalı bir ağır bir yıl oldu. Daşdöwrekdäki ýagdaýlar, siyasi krizis, ekonomik krizis, hastalık, epidemiya, bir hakikattan bir ağır yıl oldu. Daşdöwrekdäki ýagdaýlara esaslansaň, daşdöwrekdäki bolup geçýän ýagdaýlara esaslansaň, öz durmuşuňdaky bolup geçýän lap keşliklere sereden wagtyňda şatlanyp bilmeýän, şatlanmaga bir sebäp ýok ýaly bolup görünýär. Soň öz-özümden pikir edýän, mende bolup geçýän duýgular, mende bolup geçýän pikirler elbetde ruhy doğanlarymyň durmuşunda bardyr. 2020 ýylda biziň häzirki ýagdaýymyzda İsa'nın doğuluşunda bizi näme teselli berip bilýär, näme bizi ruhlandırıp bilýär. Elbetde bizi ruhlandıryan, bize teselli berýän zatları eýem birazcık aýdyp geçtik. Bize bir oğul verildi, çağa verildi, dünyaya indi. Onun adına İsa daktılar. Ve bu çağa aýratyn bir çağadı. Bütün dünyanın adamları bu çağanın kimligini entegep öz arasında davalaşıp çekişýärler. Cedelleşýärler. İsa kimke? Ama İsa'nın kimligini biz iman edenler hakikattan kimligini bilýäs. Ol diri Hudaýyň oğlu. Seredin Mattanyň hoş habarynda maňa şu ýagdaýlarda şu ayatlar teselli berýär. Ýani doğuluş bilen bagly bolan, doğuluşda bolup geçen ýagdaýlaryň içinde aýratyn maňa teselli berýän şu ayat barada, şonuň üstünde durup geçmek isleýän bugün. Seredin Mattanyň hoş habary 1-nji bab 20-25 ayatlar. Yusuf bu hakda oýlanyp ýörke Rebbin bir periştesi onun düşüne girip, "Ey Davud oğlu Yusuf, sen Meryem'e öýlenmekden gorkma. Sebäbi onun göwresindäki mukaddes ruh arkalydyr. Ol bir oğul doğurar. Sen onun adyna İsa dakarsın. Sebäbi ol öz halkynyň günälerinden halas eder" diýdi. Bularyň hemmesi Rebbin peýgamber arkaly ine boy gyz göwreli bolup oğul doğurar. Onun adyna Emmanuel dakarlar diýip aýdan sözüniň berjay bolmagy üçin boldu. Bu ad Hudaý biziň bilendir diýmegi aňladýar. Yusuf uykudan oyanan soň Rebbin periştesiniň buyranyny yerine ýetirip Meryem'e öýlendi. Emma Meryem oğlunu doğurýança Yusuf ona ýanaşmady. Yusuf doğulan çağanyň adyna İsa dakty. Yine şu bolup geçen vakanyň bir parçası, bir bölegi. Şu böleginde meni ruhlandıryan bir zat peygamberliğin yerine yetmegine seredin. İşaya peygamberin 7. babynyň 14. ayadında bir neçe yüz yıl İsa doğulmazından ozal bu peygamberlik aydalan wagtynda da şu söz ýatlanýar. Munuň üçin Rebbin özü size bir alamat berer. Ine gyz göwreli bolup oğul doğurar. Onun adyna Emmanuel dakar. Emmanuel diyen ad barada gurrun etmek isleyen. Ve Mattanyň hoş habarynda Matta şol peygamberlige salgylanyp aýdýar. Bir oğul doğurar, Hudaý bir alamat berer. Bir oğul doğurlar. Bu oğlun adyna Emmanuel dakarlar. Emmanuel diýmeklik Hudaý biziň bilen diýmekligi aňladýar. Hudaý biziň bilen diýmekligi aňladýar. Doğanlar şu yerde maňa şu sözün özü, Emmanuel diyen adın özü ulu bir teselli berýär. Bu teselli daş döwrekdäki ýagdaýlara bagly bolmadyk bir tesellidir doğanlar.
daş döwrekde näme bolsa bolsun, nähili kynçylyk bolsa bolsun, 2021-nji ýyl nähili sürprizler getirse getirsin başımıza, emma Emmanuel, Hudaýyň bizim bilendigini bilmekligiň özü yeterlikdir doganlar. Sereden biz arkamızda hemişe her bir adamzat bolsa da bizim medeniyetimizde arkada her kim agtarýar. Kimdir biri arkada diýip özünün ejesi kakası, kimdir biri daýysy, daýzasy, tapawdy yok. Garyndaşlarında tohumy tijinde bir yokarrak wezipede işleyen biri bolsa, ya pullu bolsa, ya bir ýagdaý beýikrek biri bolsa, her ýagdaýda, her başyna kynçylyk gelen wagtynda şol arkadagyň bolan adamyň ýanyna barýan. Şol arkadagyň bolan adamyň şol senin kynçylygyny, başyna gelen kynçylygy çözüp bilýänligine bilseň, olam sana gaýgy etme. Korkma. Men özüm kömek ederim. Ya da menin özüm çözerin problemaňy. Diýse, entek çözmänke-de öýe bir hili çözülen ýaly begenç bilen gidýäňiz. Men senin bilen, men senin arkaňda bar gidiber özüm gaýgy etme diýse. Serden bir adama bil bağlan wagtynda adamyň ýüregi şeýle parahatlyk bilen dynçlykdan dolýar. Bir adamyň beren sözüne ya wadasyna ynansa, ynanyp barýar. Has şol arkadagyň näçe beýik wezipelerde oturan olsa, şonça da senin ýüreginde hiç bir gaýgy alada ýokdur. Sebebi her zaman nähili kynçylyga duş bolsam, ýanyna barjak adamym bar. Şol adam meniň arkadagymam, meniň problemamy çözüp bilýär diýen ynanç bar içinde. Şol ynanç senin ýüregiňe parahatlyk, dynçlyk berýär. Daş döwrekdäki nähili kynçylyk bolsa bolsun, meniň derdimi çözüp bilýän biri bar, arkadagym bar diýip adama ynanan wagty şeýle bolýar. Emma adama ynanmaklygyň bir çägi bar doganlar. İrmiýe Peýgamberiň kitabynda bu barada köp aýdýar. Ýalňyşmasam 17-nji babda bolmaly. Adama bil bağlan adam betbahtdır diýär. Sebäbi adama bil bağlan adam diýär bir hili gamyşa süýenen ýalydyr diýär. Sereden iki hili şol ýogyn çopan tayak var. Hasa diýeli. Ýogyn tayak oňa süýenseňiz, ol siziň bütün agramyňyzy, bedeniňiziň agramyny götürüp bilýän ýagdaýda berkdir. Emma gamyşa süýenmek diýe, gamyş diýe, döwülüp diýe, şol özem diye size batar diye yankı sokular. Seredin. Gamış adamın yükünü, agramını götürüp bilyen bir zat değil. Gatı eciz bir zat. Şol adamı bil bağlan diye. Nähili dereceli adam bolsun. Yokarı derecede oturan adam bolsun. Pulu, malı, mülkü bar olan adam bolsun. Vezipesi bar olan adam bolsun. Adamın adamı bil bağlamağı diye şol gamışa süýenen ýaly bir zat diye. Ol diye döwler. Sebebi bir adamzadyň derdini götürüp bilmeýändigini aýdýar. Belli bir wagtda belki göterer ya käbir dertlerini göterer. Emma adamzadyň bütün derdini, bütün yükünü öz üstüne adam alıp bilmeýär. Şonuň üçin adama bil baglamaklyk gamışa süýenen ýaly bir zat diye. Hudaý muny dogry aýdýar. Häzir biz sereden adam barada gürrüň edip oturýarys. Eger yeri gögü yaradan Hudaý, yaşayışı beren Hudaý, ähli zady çözüp bilýän Hudaý, ähli zada güýji ýetýän Hudaý, adamı sağlığan berip bilýär, ömrüm yaşayışan berip bilýär, baktan berip bilýär, adamı bütün dertlerinden azad edip bilýär, bütün yaralarına şifa berip bilýän Hudaý, diňe bir bu dünýede däl. Adam bu dünýede ölse, caylansa, cennete düşmegine de Hudaýyň elinde. Döwzaka atmagam Hudaýyň elinde. Bütün adamzadyň ähli ýükünü götürüp bilýän, yeri gögü yaradan diri Hudaý, men siziň bilen gorkmaň diýse,
onda daş döwrekdäki ýagdaýlara seretmezden nähili dert içinde bolsaň da doganım, bu sözler senin yüregiňe, ýanky daýyňa, daýzaňa, arkadaňa bil baglan ýaly, adama bil baglaýşyň ýaly senin yüregiňe parahatlyk, ondan da has beýik parahatlyk we dynçlyk berýärmi Hudaýyň şu sözleri? Men senin bilen diýen sözü senin yüregiňe imanyň barmy? Hudaý meniň bilen. Hudaýyň biziň bilendigini nirden bilip bilýäs doganlar? Bunu has giňişleýin, has ýene subut edýän ayatlar barmy Hudaýyň sözünde? Elbetde bar. Gaty köp özem doganlar. Gelin häzir belelikde siziň bilen 4 sany ayada seredelin. Bu 4 ayatda Hudaý 4 sany tassyklama berýär bize. Hudaýyň biziň bilendigini nähili ýagdaýlarda bilip bilýäs. Nähili subut edýär bu ayatlar biziň bilendigini. Gelin, Rimlilere yazılan hatyň 8-nji babyna ünüs bereliň. Bu yerde 8-nji babyň 31-32-nji ayatlaryny okayan. Bulardan başka aydara zat kalmadı. Resul Paulus yazıyor. Hudaý bizlik olsa kim bize karşı çıkıp biler? Hudaý bizlik olsa, Hudaý bizim tarafımızda olsa, Hudaý bizim bilen olsa, onda bize karşı kim çıkıp biler? Kim bize karşı çıkıp biler? Eğer kimdir biri bize karşı çıkýanam bolsa, ol kim bilen duşar. Bizim bilen, bizim tarafımızda, bizim arkamızda olan yeri göğe yaradan diri Hudaý bilen karşılaşar. Şonuň üçin aýdýar, eger Hudaý bizim arkadağımız olsa, bizim bilen olsa, onda kim bize karşı çıkıp biler? Çıkmak isleyen kimdir biri bar olsa, koy çıksın. Bize karşı bir zat etmek isteyen bar olsa, koy etsin. Eger ona bizim arkamızdaki Hudaý izin berýärmi, ruhsat berýärmi? Bize karşı çıkyan kimdir biri bar olsa, ol bize del, bizim arkamızda duran Hudaýa karşı çıkýandygyny aýdýar bu ayatda. Kim çıkıp biler? Hudaý biz bilen olsa, hiç kim. İzine doldurýar. Hudaý hatta öz oğlunu ayama, onu bizim günahlarımız üçün ölüme tavşıran olsa, onda onun bilen birlikte beýleki zatlaryň baryny hem eçilmezmi näme? Hudaýyň bizim bilendigini ýene nirden bilip bilýäs doganlar? Nähili öz bahamyza seredin. Hudaýda iň gymmatly bolan bir zady bardy. Olam Hudaýyň yeketek ogly. Rabbimiz İsa Mesih. Yeketek ogly Rabbimiz İsa Mesih'i bizim üçün beren olsa, iň gymmatly zadyny beren olsa bizim üçün, onda ondan başka zatlary, onun bilen bilelikde beýleki ähli zatlary, bizim üçün gerek bolan ähli zatlary bizi boldan bizim üstümizden eçilmezmi diye o zatlary. Ya o gaýgyrar o zatlary? Iň gymmatly zadyny berip koydu bizim üçün. Yeketek ogly İsa Mesih'i. Onda beýleki zatlary bizden gyskanarmyka? Yok sana men saglyk berjek däl, sana iýip içmege berjek däl, sana pul berjek däl, sana ýaşaýyş berjek däl, seni bereketlejek däl, sana egin eşik berjek däl, seni bu kynçylyklar içinde gowurajak däl seni diýermike? Elbette diýmez. Iň gymmatly ogluny berip koyan olsa, onda onun bilen bilelikde ähli zady bize berjekdigini, boldan bizim üstümizden seçjekdigini wada berýär. Siz muňa inanýaňyzmy doganlar? Men muňa yüregim bilen inanýan doganlar. Meniň üçin iň gymmatly bolan ogluny meniň günahlarym üçin, meniň günahlarym muzdy hökmünde Hudaý özüniň gymmatly ogly İsa Mesih'i berenligine yürekden inanýan. İsa Mesih meniň üçin geldi. Eger bu dünýäde yeketek meniň yeke özüm ýaşaýan bolsam da, ol meniň üçin bu dünýäge geljekdigine inanýan, geldi diýip inanýan. Ol meniň günahlarym üçin öldü we meniň aklanmagym üçin 3-nji gün dirildi. Hudaýda bar olan iň gymmatly zat bu Hudaýyň ogludy. O meniň üçin berildi. Onda men bugün
näme iyerin, näme içerin, nädip yaşarın, bu zatların gaygısını ederinmi? Ya bu kıyın günlerde näme bolarka menin bilen deyip gaýgy edermikenim? Yok. Hudaýym maňa gerek bolan ähli zady men ondan entek dilemenkem bilýändir. Mattanyň hoş habary 25-34 aýatlary diňe okaýyn. Hiç komentariýa bermesem de bu aýatlary okaýyn. Çünki bu aýatlary okan wagtym men sizden şu zatlar barada pikirlenmeňizi haýyş edýän. Men şu aýatlaryň sözlerine inanýanmy? Hudaý meniň bilendigine inanýanmy? Şoňa göre size diýärin, näme iýip içerin diýip janyňyzy, näme geýerin diýip bedeniňizi gaýgy etmeň. Can iýmitden, beden egin eşikden gymmatly dälmidir? Kuşlara seredin, olar ne ekýärler, ne orýarlar, ne de ambarlarda iýmit toplaýarlar. Muňa garamazdan gökdäki ataňyz olary da iýmitlendirýär. Siz olardan has gymmatly dälmisiniz? Sizin haýsy biriňiz gaýgy edip ömrüňizi 1 sagat uzaldyp bilýärsiniz? Näme üçin egin eşigin aladasyny edýärsiniz? Meydandaky lilyalara, nähil ösüşine seredin. Olar ne zähmet çekýärler, ne de ýüp egirýärler. Emma men size diýärin, hatta Süleyman hem özünün bütün şan şöhratında buların hiç bir ýaly geyinmendi. Emma bugün bar bolup ertir ocağa taşlanyan meydan otunu Hudaý şeýle geyindirýän olsa, sizi onda has artık geyindirmezmi? Ey imanı azlar! Şonun üçin näme iýip içerin, näme geýeriz diýip alada etmeň. Bu zatlaryň baryny buut parazlar agdarýarlar. Ýöne gökdäki ataňyz bularyň ählisiniň size gerekdigini bilýär. Siz olsa öňürtü Hudaýyň şalygyny we onuň dogrulygyny agtaryň. Şonda bu zatlar hem size onuň üstüne goşulup berler. Şonuň üçin ertiri gaýgy etmeň. Ertir öz gaýgysyny özü eder. Her günüň derdi özüne yeterlikdir. Ine doganlar. Bugün öz durmuşuňuza seredinde görün. Hudaý sizin bilendir. Meniň bilen Hudaý. Ve yine seredinde oylanyň. Muny nirden bilip bilýän? Hudaý meniň üçin iň gymmatly olan oğluny gaýgyrmady. Onuň bilen belelikde galan ähli zady da gaýgyrmaz. Hudaý maňa näme iýmeli, näme içmeli, näme giýmeli, nirde ýaşamaly, maňa gerek bolan ähli zatlaryň aladasyny edýär. Şondan da men bir zady bilýän, Hudaý meniň bilen. Goý bu sözler sizin yürekleriňizi parahatlyk ve dynçlykdan, minnetdarlykdan ve şükürlerden doldursun bu bayramçylykly günlerde doganlar. Hudaýyň siz bilenligini görün ve ona iman edin ve onun üçin şükür edin ve bugün şadlygyňyz dolup taşsın doganlar. İkinci bir sebebe geçýän. Bu da Rimliler 8. bab 33. aýatda. Bizi hiç kim aýyplap bilmez doganlar. Hudaýyň saýlap seçenlerini aýyplamaga kim milt eder? Hiç kim. Sebäbi olary Hudaýyň hut özü aklaýar. Hudaýyň biziň bilendigini ýene nirden bilip bilýäs? Bizi hiç kim aýyplap bilmez. Aýyplasa da yeňiş gazanmaz, haklı çıkmaz doganlar. Näme üçin? Hudaýyň öňünde bizi aýyplajak kimler var? Gelin ollarda pikirlenelim. Näme üçin aýyplarlar? Şeytan bizi seni günäkär, seni günäli, senin ýalňyşlyklaryňa seret, ejizliklerine seret. Senin bir özüňi bir Hudaýyň ogly diýip hasap edýänmi, ýa gyzy diýip hasap edýänmi? Sen muňa munasyp däl, sen günäkär, sen Hudaýyň adyny tutmaga da munasyp dälsin diýip şeytan bizi aýyplap Hudaýyň ýanyna gelýär. Seret, şulam senin çağaňmy? Senin çağaň diýmege munasyp däl. Munyň günälerine seret, boluşuna seret munyň. Diýip şeytan bizi aýyplaýar. Şol bir hatarda adamlar bizi aýyplaýarlar. Dogry bolsun, nä dogry bolsun. Käbir ýerlerde aýyplaýan bolsalar haklıdyrlar. Bizim günälerimizi gören wagt aýyplawan birlerler, onda haklı çykýarlar. Käbir ýerlerde
töhmet atıp ne doğru da ayıplayarlar. Köplenç ne doğru ayıplamalar var. Ama ne hili olsa olsun, bizi ayıplap Hudaýyň yanına getiren wagtlarında serdin bu ayada. Hudaýyň saýlap seçenlerini ayıplamaga kim milt eder? Milt etse de, son izinden diye hiç kim. Sebäbi olary Hudaýyň özü aklaya. Bir utanç ýagdaýda galýarlar. Şeytan biz elimizden tutup Hudaýyň yanına getirip yine bu şeyle deyip bizi ayıplasa. Hudaýam, Hawa, sen mi ayıplayan? Hawa, sen näme diýsen şonu diý. Men batyry akladım. Ol meniň gözüm öňünde ak, dogry, mukaddes, meniň saýlap seçenim, meniň söýgüli oglum. Men onu akladım. Hudaý soňky sözi aýdýandyr. Hemişe soňky söz Hudaýdandyr. Hudaý meni söýüp seçdi. Hudaý meni aklasa, onda meni kim ayıplap biler? Kim bana töhmet atıp biler? Kim meni günäde günä ýönkäp bilýär? Soňuşda soňky sözü Hudaý goýandyr. Ayıplamalı mı, aklamalı mı? Dözak mı, cennet mi? Yaşamalı mı ya ölmeli mi? Çözýän oldur. Eger ol meni aklayan olsa, onda meni ayıplayanların yüzü kızarıp utanç içinde galarlar. Bundan da men bir zady bilýän. Hudaý meniň bilen, şonuň üçin ol meni aklaya. Bütün dünya meni ayıplasa da, şeytan meni her gün ayıplasa da, Hudaý meni aklaya. Men bilýän Hudaýyň meniň bilenligini, sebäbi ol meni aklaya. Bu nähili bayramçylykly günde gowy bir habar, dogrum doganlar. Şol gowy habarlar bilen, bu sebäplerin her biri bilen barada oýlanyp, bugünkü akşamyňyz şatlyk bilen dolu geçsin diýip arzu edýän doganlar. Üçüncü sebäbi barada oýlanalyň. Üçüncü sebäbi hiç kim bizi höküm edip bilmez. Höküm etmek seredin 8. bab Rimliler yazılan hatın 34. aýatyna seredýän. Hudaýyň halkyny kim höküm edip biler? Hiç kim, sebäbi ölümden direlen İsa Mesih Hudaýyň sagynda oturup bizim üçin tövella edýär. Yine de yankı zat. Bizi elimizden tutup şu günahkar deyip alıp gelseler, Hudaýyň gözünün öňünde höküm etmek üçin bizi alıp gelseler, Hudaýyň höküm kürsüsünün öňünde Rabbimiz İsa Mesih bizi aklajak, bizim üçin tövella etjek Mesih otur. Mesih näme diýer? Muny höküm edip bilmersin. Sebäbi men muny akladım. Meniň döken ganym, haçdaky döken ganym arkaly bu aklandy ve tämizlendi. Muny höküm edip bilmeýän. Bul hökümden ýaşaýşa geçti. Munyň ähli günahları bağışlandy. Bu ölümden ýaşaýşa geçti, muny höküm edip bilmeýän diýip şeytan yine de çaresiz kalýar. İsa'nın bu aydan sözleri sebäbi İsa haklı bizi aklasa. Çünkü bizim günahlarımızın muzdunu ol töledi. Hudaýyň höküm kürsüsünün öňünde bizi aklayan İsa Mesih Hudaýyň sagynda oturup bizim her birimiz üçin tövella edýär. Her birimizin tarapımızı çalýar. Her birimizi aklaya. Bunun günahlarının muzdu tölendi diye. Onda höküm bizim için, bizim üstümüzden ağalık edip bilmez. Hawa biz günahkar, ama günahımızın muzdu tölendi. Kim töledi? Hudaýyň sagynda oturan Mesih İsa öz mukaddes ganyny dökmek bilen bizim günahlarımız için ol öldü. Bizim bütün günahlarımızı onun üstüne yüklendi. Ol 3. günü ölümden direldi bizim her birimizi aklamak için. Şonun için höküm de bizim üstümüzden ağalık edip bilmez. İsa şeyle diye, bana iman edenler höküm edilmez, olar ölümden ýaşaýşa geçendir diye İsa. Seredin, men şol höküm gününü bir hili sud göz öňüme gelýär de, şonu pikirlenen wagtymda bizi elimizden tutup alıp gelseler, bizim iň beýik advokatımız, bizi aklayan, ähli ona iman edenlerin günäsini bağışlayan İsa Mesih Hudaýyň sagynda oturup munyň günäleriniň muzdu tölendi. Men munyň arkasında, men munyň bilen diýip
hökümden yaşayışa geçirýän İsa'nın oturanlygy göz öňüme gelýär. Ve nähili begençli. Hudaý meniň bilendir. Hudaý gadyrly doganlar, iman eden doganlar, iman etmedik adamlar bugün bunu eşidin. Siz hem isteýäňizmi Hudaýyň siziň bilen bolmagyny? Höküm gününde size aklacak birine ihtiýaçyňyz bar bolsa, mäteşlik çekýän bolsaňyz, onda İsa Mesih şoldur. Sizin agtarýanyňyz şoldur. Sizin agtarýanyňyz yaşayış, hakikat, yol bu İsa Mesih'tir. İsa Mesih'siz hiç kim cennete barıp bilmez. İsa Mesih'e iman edin ve sizi bilenem hemişe Hudaý sizin arkanızda olsun. Sizde şol diri iman olsun. Menin arkadağım diri Hudaýdyr. Hudaý menin bilendir, men ona yürekten inanýan diýip bu diri imana eýe bolun. Ebedi yaşayışa eýe bolun. Hudaý sizin hem günahlarınızı bağışlap size bakı yaşayışını bersin doganlar. Dördüncü sebep meni has beýik ruhlandyrýar. Bu sebebem gürrüň edeli sizin bilen ve şunun bilen jemleýäs. Hiç zat bizi Hudaýyň söýgüsünden aýryp bilmez. Hiç bir zat. Yine de bunun aşağını çizmek isteyen doganlar. Hiç bir zat bizi Hudaýyň söýgüsünden mahrum edip bilmez. Näme üçin? Hudaý bizim bilendir. Rimlere yazılan hatın 8. babynyň 35-39 ayatlaryny okayan siz bir muňa ünüs berin. Çuňur pikirleriň her bir yazılan sözü arada. Biz görgüdür muşakkatları çekýäris. İzarlanmalara, açlyga, mäteşlige duçar bolýarys. Hop hatara ve ölüm hopuna sezawar edilýäris. Eýsem bularyň bary bizi İsa Mesih'in söýgüsünden aýryp bilermi? Elbette yok. Sebäbi mukaddes yazgylarda şeýle yazılgydyr. Biz her gün senin üçin öldürilýäris. Damagy çalınjak goyun sayılýarys. Ýöne biz özümüzü söýýän arkaly bu kıyınçılıklaryň baryny yeňýäris. Sebäbi men ne ölümüň, ne yaşayışyň, ne perişteleriň, ne de jynlaryň, ne häzirki, ne geljekki ýagdaýlaryň, ne de güýçleriň, ne belentligiň, ne de çoňlugyň, yaradylan zatlaryň biriniň de bizi Rabbimiz İsa Mesih arkaly ayan olan Hudaýyň söýgüsünden aýryp bilmejekdigine berk inanýaryn. Ine bu ayatlarda onlar. Bu ýagdaýlaryň oturup oýlanyň. Hiç bir zat diyen wagtynda bu ayatlar ähli zady öz içine alýar. Bu yerde agzalyp geçilen hiç bir zat bizi İsa Mesih'in söýgüsünden mahrum edip bilmeýär. Nähili ýagdaý bolsun, nähili kynçylyk bolsun, hiç bir zat bu ýagdaýlary yüze çyksa, bu ýagdaýlaryň hiç biri bizi İsa'nın söýgüsünden mahrum edip bilmez. İsa bizi yine de söýmege dowam ettirer. Bu da Hudaýyň bizim bilendigini görkezýän iň beýik alamatlaryň biridir. Doganlar, gelin, jemläliň. Yüreğiniz ruhlandymy? Yüreğiniz parahatlyk ve dynçlyk bilen doldumy? Bu bayramçylykly günlerde Hudaýyň sesini eşitdiňizmi? Yüreğiniziň düýbünde ýanglandymy? Gorkma oglum, gorkma gyzym. Men seniň bilendirin. Men seniň üçin bu dünýäge geldim. Bu 4 sebäbi ýatlaň. Hiç kili kıyınçılık, mäteşlikde yıkılma, lapı geç olma. Merhemetli Hudaý bize ähli zady yetirýär. Bu birinci sebäp. Birinci subutnama Hudaýyň bizim bilendigini görkezýän. Hudaý seni hergiz taşlamaryny, hergiz terk etmerin diýip söz berdi. Ve sana gerek olan ähli zatlary yetirýärin diýip söz berýär. İkinci, bizi hiç kim ayıplap bilmez. Hudaý bizim aklacımız. Hiç kim bizi höküm edip bilmeýär. Sebäbi İsa Mesih bizim tevellatçımız, advokatımız. İsa Mesih bizim halaskarımız ve Rabbimiz. Bizi hiç kim höküm edip bilmez. Ol bizi
hökümden yaşayışa, ebedi yaşayışa geçirdi. Bu dünyadaki bolup geçen yağdaylar, şol bir hatarda kınçılık, keselçilik, näme bolsa bolsun, hiçbir zat Hudaýyň söýgüsünden bize mahrum edip bilmez. Ine şu 4 esası subutnama bizim üçün İsa'nın doğulan gününe iň beýik sowgat olsun doğanlar. Iň beýik sowgat Hudaý biziň bilendir. Galan ähli zady unudun. Parahatlyk, dynçlyk bilen yeriňize geçip yatın. Bir gowy uklap durun, demiňizi dynçyňyza alın. Hudaý biziň bilendir. Ol bize hiç haçan taşlamaz. Ol bizim üçün alad ediyendir. Onun elinden İsa diye, menin elimden meninkileri hiç kim alıp bilmez. Çünkü olar meninki diye. Şeyli çopanımızın barlığı için ona minnettarlık bildirin. İn gowu çopan İsa Mesih'tir. Ol goyunlarının aladasını ediyendir. Oları gorayandır, oları idiriyendir, içiriyendir. Goragda saklayandır, yatıryandır, turuzayandır. Oları ähli erbetlikten, möjeklerden gorayandır. Ona bil bağlan özüňiziň janyňyzy, doğululuğunu İsa Mesih'e tawşyryn. Ve bu dünyada, gelecekte, ebedilikte İsa Mesih'in yanında ondan berk tutun. Onda yaşayış var, onda yol var, onda hakikat var. Onsuz hiç kim cennete düşüp bilmez. Hudaý sizin her birinizi bereketlesin doğanlar. Bu bayramçılıklı günler Hudaýyň parahatlığı ve dynçlygy bilen, söýgüsü bilen dolup daşsın. Öýüňizde parahatlyk bolsun. İsa Mesih'in bar yeri hökman parahatlyk ve dynçlyk olar doğanlar. Hudaý hemmeňizi bereketlesin. Yine de bir gezek hemmeňizi kutlayan doğanlar İsa Mesih'in doğulan günü bilen, yetip gelen täze ýyl bayramlaryňyz bilen kutlayan. Doğanlar täze ýyl gelip otyr. İsa Mesih'in geljegine yine de yakyn kaldı. Sanagly günler, aylar, yıllar kaldı. Gaty yakyn kaldı. Her gezek täze ýyl belläni wagtyňyzda Rabbim bilen duşuşak günlerim yakyn kaldı diýip begenin, şatlanyň. Aljak sylagyňyz İsa bilen belelikde gelýändir. Goý Hudaý siziň her birinize ak bata bersin. Amin.